Türk komedyaçı, tiyatro ve kino aktörü, yazıcı, jurnalist, beyik komedya ustadı, beyik sunuğa dişleri, Zeki Levent Kirçi 2015 yılın 12. oktyabrına ağırdan çıktı. Ömrünün iň dörüjülükli çägine ustadın ölmeden ön geçirilen bir bayrak gowşuruş agzymyna respublikamyz bolmadyk yerine sunuwatomyzdan bolup bilmejegini aýdyp geçdi. Zeki Levent Kirçanyň jemgyýet sapak mysalyna bolan bir çykyşyny sizin dikkatinize ýetirmäge isleýärim. Levent Kirçi şeýle diýdi: "Respublikanyň ýok ýerine sunuwatom bolmaz, kinoda bolmaz, aklyk durmuşum bolmaz. Ondan soň bul züwetdiňleriň sunuwat bilen ne işi bolsun? Sunuwat bulan peňine de däl. Jenaplar, şu batyr bolma, mert bolma, ýigit bolmazlyk günler. Gelin agzybir bolaryň. Şu günen beýleki günlerden tapawudy ýok. Mertebe, arnamyz, buýsunç, şahsiýet, dogruçylyk, gaýratlyk, bular ýaly haýwanlarda häsiýetler ýok. Diňe adamdatda bolýar. Meselen, sygyr mertebe düşünýärmi? Öküz namysly bolana näme ýükýär? Hey bir awraly at ýa-da düýe bar diýip eşitdiňizmi? İç şahsiýetli bolup bilermi? Söýlüge seretseňä bu häsiýetler diňe adamlarda bolup biljekdi, aňladylýar. Hamana şu häsiýet şertleri adam bolmak üçin dördülen ýaly boldy. Egerde sizde şu häsiýetler bolmasa, siz çağlarynızda näme öwredip bilersiňiz? Olun aňyna näme gyýyp bilersiňiz? Pul gazan, adamlary ez, horla, soňam akylly bol diýjek bolýarsyňyzmy? Haýp ýüzüňize köz degsin. Gulluk edýänleriň ýüzlerine köz degsin. Salam hormatly watandaşlar. Ine şu sözleri Zeki Levent Kirçi diýip geçdi. Gaty bu sözler diýdi. Şu jemgyýet sapagy bizim türkmen halkymyza da degişli. Şuň 2022-nji ýylyň 20-nji apreli hepdäniň duguşyny güni bizim şuňky gepleşjek temamyz narkotik urup kellesi düýünden giden narkoman Gurbany Ulynyň Milli Geňeşiň ýagny parlamentiň ýolbaşçysy bolup halk maslahatyna oturup kanunlaryň üstüne işläp bilmän soň köçede pastabolar bilen bir kanun ýagdaýda awtoulogçylara kowlap jerime salyp ýör. Onun neşeke şoğul bolsa hiç bir kanuna den gelmedik, hatta adam jynsynyň logikasyna sığmadyk idiot kararlary çykartýar. Ine şu temany başlamaka men size bir zat görkezjek bolýan Fransadan gelen habarlary size ýani habar berjek bolýan. Hormatly watandaşlar, biz düýün bilişiňiz ýaly Fransa döwletlerine saýlawlar geçdi. Şol saýlawlarda sizin bilişiňiz ýaly Emmanuel Macron tutdy. Gelin şoňa çeýdip geçelim. Şu ýerden şo saýlawyň eýem netijeleri berilip başlandy. Quelques instants à Charles de Gaulle, premier président de la 5e élu en 65, suivi de Pompidou, Giscard d'Estaing, Mitterrand, Chirac, Sarkozy, Hollande, Emmanuel Macron, qui sera le 9e président. Réponse dans moins de 5 secondes. Emmanuel Macron réélu 58%, Marine Le Pen 42%. Tout de suite, l'ambiance au Champ de Mars, puis au pavillon d'Armenonville. Emmanuel Macron 58% aldı. Marine Le Pen yani Nasyonalist Partiyası ya da Milliyetçilik Partiyasının ýolbaşçysy 40% aldı. Emmanuel Macron ikinci gezek saýlawry utup bildi. Gelin şoňa seýredelim. Ine şu saýlawlar näme geçdi? Açyk geçdi. Men özüm gatnaşdym, gördüm, gaty açyk geçdi. Hiç bir problem ýok. Gelýän, ýani sesini berýän, sen eleksiýon kartaňy ýürütip, saýlanyş kartaňy görkezýän, saýlawlardan geçýän we sana hiç bir perspektiw ýok. İsteýän kandidatyna ses berip bilýän. Ine derdim, şu ýaly halkdan saýlanyp goýulan adam seýdin nähili öz utuş çykyşyna, soňky çykyşyna halkyň içine barýar. Ünsverin.
J'arrive après. Je vais dire un mot. Monsieur le Président. Vous allez où? Hein? Vous allez bien? La scène est là. Merci. On a gagné, on a gagné. Merci à toi. Merci à tous et toutes. Hein. Merci. Après 5 années de transformation, d'heures heureuses et difficiles, de crises exceptionnelles, marchons, marchons, qu'un sang impur aveugle nos sillons. Allons, enfants de la patrie. Hormatly vatandaşlar, siz yalnızca Emmanuel Macron'un öňkü prezidenti häzir saýlawlarda utdy, çağıjyklar bilen ýürüýte halkyň ýanyna baryp şöyle her kim bilen salamlaşyp, artyn, ýa-ni biziň narkoman Gurbanuly Bermuhamedow ýaly 1 kilometr durman halkyň öz ýa-ni eginleşleriň ýanyndan halkdan daşlaşman ýa-da onuň neşekeş ogly Serdar arkadagy Serdar halkdan gaçyp ýörmän, ine halkyň içine girip halkdan saýlanan adam, halkyň ýa-ni bähwitlerini gorayan adam. Soňunda da öz maşgalasy bilen sahna çykyp, etjek zatlaryny günden güne aýdyp, okuman, spiskden aýtman, öz sözleri bilen gowy düşündirip halkyň ýa-ni ynamyny alýar. Ine şu ýaly prezident bolman, ine şu ýaly demokratik döwletde arasy saýlawlar geçmeli. Men şunu näme size görkezdim? Inne özüňiz göz aýlan Türkmenistanyň bolup geçen saýlawlar. Şol Mercedes bilen Zaporoj deňişlerinde Zaporojdan gowy sürüp bolýar ýolly. Ýöne biziň prezidentimiz ýola çykarman bolany. Serdar Bermuhamedow. Maskaraçylyk. Gelin biz Türkmenistanyň gelen ýa-ni maglumatlara seyret geçelim. Biz öz temamyza başlaýyn. Hormatly vatandaşlar, men size bir maglumatlar berjek bolýan. Şu çıkışımda Türkmenistanyň gelen habarlar boýunça. İksan narkoman Atogul
Türkmenistan hakiki Taliban yurdunu öldüler. Soňky çıkaran dil görkezmesi beyler krafta çalmalar, makyaj etmeler, dırnaklarını nimetmeler, maşin türmeler, maşinin öňünde sağ tarafta oturmalar. Egerde akşam bir student olan yaş olan bir gelin aşgalan gelse tutup alıp gidip bunu yani ejetine, kakatına, okuğuna hemme yere yani aydiyalar da bolar, utondurup onun yani çäre görýärler, administrativ çäreler görýärler. Bunun başka Yokuru hocaların öňüne egerde studentler maşinini gelen ýagdaýynda şo ýerde yani polis emheme guruluklary şu maşini ýere geldi, kim getirdi, onun nomerini alıp ýyzarlap, onun ýyzynyň gidip kimin maşini studentden diýip uzatlar çözüp ýören iki sani bire narkoman gutoran meýlek gurlaw bilen ok halk maslahatyny ýol açdy. Beýlekem neşekeş arkadağı Serdar diýip özüne kliçka goýan Serdar Berdimuhammedow. Bular bire idiot kararlar çykarýar, beýleksem ýokarda halk ýa-ni maslahatyna kanunlary düşünmän, dokument dolanşygyny düşünmän, hünärmet bilen işläp bilmän köçede pastavoýlar bilen öz Toyota Avalon'dan minip aýlanyp şo ýerde adamlar saklap Podvoyskada protokol köçülerde Mir 7-8'de aýlanyp adamlar saklap jerime edýär. Hem şu iki adam Türkmenistanyň ýagdaýy, ykdysadyety, ulu kriziste wagty Türkmenistanyň 45% halky daşyna ýoluň açylmagyna garaşýan wagty Türkmenistanyň bir topar grajdany pasporty daşar ýurtda bir kanun ýagdaýda nelegal bolup gezip ýören wagty bu iki adam nämişdi? Düşündiňmi? Ýalyn kommentarlarda öz pikirlerini şu adamlar ol JKF'nin ýanky ýol bolsa aňarda dursun. Bir kiçik ýol bolsa olup işläp biljek adamlarym ýa-da bizim döwletimizde öz tohumny hemme ýere ministrlara çelli ýol bolşylyk edip goýup bizim döwletimizi ulu bir çukura akıtacak adamlar mı? Ya bizim döwletimizi mundan meter ýa-ni üstürüp, onun için üstürüp, bizim için gatar ýagdaýa saljak adamlar mı? Şu pikirlerinizi ýalyn bilen göreli belkem bizi ýanlış ýandyrdy. Gelini biz Serdar Berdimuhammedowyň çykaran kararlaryna göre bu geçen haftalar edelim. Yine men Türkmenistanyň habarlar aldım. Ayal gyýylar hemme zatdan mahrum etdiler. Öň ayal gyýylary maşin sürmek gadagan etdiler. Inni bolsa onun kraskalaryny, ýa-ni köýnekleri moda bolmaly. Modada salon krasata diýip işleýän adamlar olary ayal maşgulary tutup 5 sutkadan 15 sutka basyp olar gorkudyp şolaryň salonlaryny ýakdyrdylar. Nämemiş? Türkmen halky ýa-ni uzun köýnekli balaklar giýmelilermiş. Olar ýa täze moda zatlar gerekkä biz ösmeliler. Bize diňe informasyon ýa-ni aşlyga salman, hereket adatlarymyzy alman, ondan başga bizim giyin işilmede çeli gelip başladı. Biz näil maşin sürmeli bizi keskitläp durar. Biz näil giýmeli bizi keskitläp durar. Biz näil pikir etmeli bizi keskitläp durar. Bular idiotlar bizi niye aýtýar? Ya haýsyn okuda çelli bizden idiot ýasajak bolýar. Şol mesele boýunça ýalňy öz pikirlerini belkem şunun edýän işi dogrudur. Belkem biz ýanlış ýandyr. Belkem biz ösmäni beýlik adamlara ýaly adam gymmatlyklaryň içinde ýaşamany isleýändir. Belkem biz ýanlış ýandyr. Belkem bular bizim Türkmen halkymyzy edebi uğrundan, ýa-ni şahsy ahlak uğrundan ýokary galdyryp bizim Türkmen halkymyzdan bir üýtgeşik edermen halk ýatajak bolýandyr. Belki şeýledir. Belki biz düşünen doktor buların idiot uğurlarına. Şoň üçin ýalňy öz kommentariýaryny okuyň görmän. Indi ýene gaýdyp gelelim. Türkmenistanyň neşekeş idiot prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Ine bular
adamlara dine ak maşin bolmaly. O maşinlerin 3,5 litreden yukarı olmalılar. Ayal maşgala gelin gıylar maşin türmeliler. Boyoklarını etmeliler. Saçlarını kratkalamalılar. Yani gaşlarını ütmeliler. Dırnaklarını kratkalamalılar. Şu zatları balık giymeliler. İdeni bilenem. Ayal maşgalan ahlak ýagdaýy ütgärmi? Ya ol ayal maşgala başlan eger tinni satmany mejbur bolýan bolsa, talipler öýe tinni satyp öýünü eklejek bolýan bolsa, olun problematyny düýüp çözmän, gaýtyp olar iş tapman, olun stipendiýalary köpeltmän, çagal ayal maşgalanyň pasobelaryny köpeltmän, ayal maşgalary ýürüýtülürşdirilen iş, ýeňi işler tapman, döwletmen, zawod, fabriklary açman, o ýerde ayal maşgalary aýratyn ýeňi işler tapman, gaýtyp bular başga ýollarny gidip, gaýtyp mundan beter ýagdaýy kynlaşdyryp bilýär. Ya bular näme? Ayal maşgalary ertip tinni satmalydyr diýip pikir. Ol başga ýoluny tapar. Mesele çözülmez. Ol Serdar Berdimuhammedow niçe keşin dolar gaçyrmak, çözmek tehnikasy ýaly. Iqtisadiýaty galdyrman, pudoklar galdyrman, eksportlar galdyrman, gaýtyp diýje gelip emheme işlerler bilen valutany alyp onan ýani valutçyklara paýlap olaryň üstüne gara nyrky ketgitdi. Ol bir bandidiň işi, ol bir gara nyrklarda, gara ýerlerde işleýän bir korrupsiýonер däl, moşennik, aferist, valutçyklaryň işlerini diýär. Prezident bolup. Men başgaça aýdyp bilemek bu zatlar. Sebäbi bir giden maskaraçylyk. Bir andan iýide gider. Hudaý hakly. Gelin biz öz temamyza gaýtyp gelelim. Dedim. Şol Berdimuhammedowyň tohumy egerde başga ayal gyýylary hemme zatlar gadagan bolýan bolsa, şunuň tohumy ünsörüň soňky çykýan sportiwny Porsche'lar sürýär. Speedlane McLaren motorunyň gowruny 4,8 litr bolan sagatda 400 kilometr tydip bilen gidýän 2.300.000 dolar bahaly maşinlar sürýärler. Ine dedim. Ine şun Speedlane McLaren. Şun iň Ýewropada pes bahasy 3 milyondan ýokary euro. Ne şuraya maşinlar sürýär. Ya da Panini'nin Batista Electrodicap 3 milyon dolar bahaly. Lycan Hyperpost, Bugatti, yine Bugatti ünsörün. Şuraya maşinlar sürdürýärler. Öz ayal gyýylar gelinlerine. Bundan başga Aston Martin, Valkyria, yine şuraya maşinlar sürdürýärler. Başlan, meni görkezden size şulary, siz göreňiz ol. Ine dedim. Ine şu maşin McLaren maşini. Ine şu real maşin öz gelin gyýylaryna tohumlaryna sürdürýärler. Ine şun ýürüýtürleşdirilen maşin Bugatti. Ünsörün. Ya da Aston Martin, Valkyria. Ine şu real maşin sürdürýärler. Şunun gowrun litrleri 6,5'den ýokary 450 kilometr saatda tiylik bilen ýörýärler şu maşinlar. Ine şu ýal zatlary öz maşgalatyny etdirýärler. Bizim halkymyzda bolsa maşin sürdürmäge aňarda dursun. Tizden şular bizim ayal gyýylarymyzda ya bizim halkymyzda da ýanky dem almana da ruhsat bermezler. Dine pulunu olam ulu gurun bilen dem almalar diýip maýdanlar. Ana şular. Soňky çykan kabrioletleri Aston Martin Valkyria motorunyň gowruny 6,5 litr 3 milyondan ýokary euro bahasy. Berdimuhammedowylar öýleri hemmeler 3,5 litrli maşinlary şondan ýokary gowrunly maşinlary gadagan edip öýleri bolsa bez limit maşinlar sürýärler. Handiňlik, han konstitusiýa. Näme olar Türkmenistanyň prezidenti bolan soň olaryň näme aýratyn konstitusiýasy barmy? Ya olar näme aýratyn bir başga planetada ýaşaýarmy? O nähili adamlar iş tapman kösünüp ýörler. Daşar ýurtda kösünüp öýüne gelip bilmän, çağıryn görüp bilmän ýörler. Bular bolsa
samalyotu alıp taksi edip Berlin'e gidiyorlar, Dubai'ye gidiyorlar. Bunlar etçeğini diyorlar. Güllerini kraskalayalar, doğduklarını kraskalayalar, operasyon ediyorlar, istendi kuynak balıklarını yiyorlar, kıyır başkaları. Seyretsen yüzü kraska çümüp giden, olur ne mi? Kanun yok mu onun? Onu ne mi? Bu Berdi Muhammed'in mellerine dönüm Türkmenistan doğulu. Öme Türkmenistan'ın hükümeti de Berdi Muhammed'in mellerine dönü, inni Türkmenistan'ın halkı bir tövü dövülü mellerine çıktı mı? Yazın komentarlarda öz fikrini. Nemçip şuraya dağıttırıp oluyor ve şular doğru diye mi? Yani bir tane narkoman, geroinşip, ikincisi neşekeş, bir yere halk masalını yol açtı, beylikten öğüne prezident deyip gören iki tane atoğul haramlandır. Yine teadırlıklar var, Türkmenistan'dan gelen, ben size aydayın. Yine her vakit biz diyorduk o nirat ediyor, OBS nirat ediyor deyip aydıyorduk. Yine gelen haberler biz her ul batışlar ediyoruz. Benim aydışım yağlı, biz her ekrana kömüp çıkış etmen, hatları yazıp, doğuşukları geçirip, canlaşıp edip, Zoom gepleşikler, yürütülüşlerin olan yankı video gepleşikleri geçirip, şol halkarı kurumlarını işlep yapıyoruz. Neticeler o bolcakta görünüp yatıyor. Nefik bolsa neticeler boyunca ben size aydan diye bolmasa öňüne alırım. Ferdim. Anna günü 20. aprel'de onun işgärler, OBS'nin edarynyň başlyklary Türkmenistana jaň edip gater we gatyrganyp halkyň adam hukuklaryny bozýanlyklaryny barada Türkmenistan häkmetini batyş etdiler. Geplediler şular. Şundan gorkup Türkmenistan Daşary işler ministri bolsa derrek halka allap eşdemetinler diýip Türkmenistan'ı bağ etmekte bütün dünya milletler gurumasy bizi goýuldy deyip yalan haber verip halkı köşüştürecek boldy. 522 san adam amnistiya berip yine de yalan propaganda yürüttüler. Yine şeyle bu rejim öz halkını ağırlıyor. İki sanı atol narkomanlara hizmet ediyen Kezza pasport biznesinin padşahı Raşid Meredov bir neşekeş ve biri narkoman iki sanı idiot bilen bizim halkını ağırlıyor. Haçan nasıl? Vatan programmatına yine BMG bütün dünya milletler kurulması yine ekologiya boyunca bize minnettarlık bildirdi diyen ýagdaýda gol ünsürin diýme adam hukukun bozýanlyklar barada ya da başga maglumatlar barıp ona barıp olar batyş edip Türkmenistan'a şert goýanlyk bolýar. Şular halk eşdämedin diýip ters informasiýa berip muny maňa telewizionyada da ve hükümetdeki adamlar var. İki yerden, üç yerden şu haberler geldi. Şunun için ne şey diyorlar şu. Fikir etmem şular goýýarlar, ya bir şular üns vere. Yok, bular bütün dünyada adam hukuklaryny bozýan ulur cellatlar. Hemmeler düşünýär. Bir ýerde gepleşikler gürläp başladyk, bir detallar çıkıp başladyk, onun gülleri çıkıp başlady. Hemme bilýär öňüm yöne ulur detallar yok. Bizim halkımıza köp tanıyan men suwutnamalar alıp durum. Yöne suwutnamalar köp etmeli. Näçe köp bolsa, şonça biz suwut edilýär. Men suwutnamalary görkezip başladym şolar. Olar inni görüp, ynanyp, hakyky türkmen halky eýem şu kezzaplar bilen ılalaşanyk özgörçlüklere taýýar diýenini düşünüp başladım. Bundan başka 10 voz ABS Türkmenistan boyunca gününden batışları güçlendirýär. Biz sanksiýa barýar. Bular gaty bolýar sanksiýalardan. Şonuň üçin şu başlaryň netijesinde inni atol narkomanlar gorkup başladylar. Daşyna graždanlar ýurda gelen ýagdaýlaryna soğru etmeyene de gorkup başladılar. Kazakistan'dan gelen Türkmen vatandaşlarımızdan hazam korkuyorlar. Häzir Kazakistan'dan adamlar saldılar. Yine bir ütköçküler samolyotlaryň sopsyn taksileri döndürdüler ve öt tohumy nire gitjek bolsa. İstedik ýurda ne bular ýa-ni kösenýärler gitmek üçin
Bulara ne yollar yapak, bulara ne samolyotlar yapak, hemme de açık. İstenip yoluna gidiyor. Bizim Türkmen gражданlar Türkiye'den gurgurlar çağalan orman 2 yıldan meri öýlerine var ben okudum. Bunun için limit yok. İstenip devleti diplomat pasport gerek bolsa derrüw berýärler bak gelýär. Hiç ili ýa bulara viza yok. Şol ýaly şular halkın üstüne konstitusiýanyň daşyna çykyp halkın üstüne minip konstitusiýanyň üstüne minip Berdimuhammedowyň tohmy bizim konstitusiýanyň basgylap üstünde tans edýär. Onu diýmek konstitusiýa Türkmenistanda işlenýär. Bir topar hökümetdäki işleyen adamlar özlerinin cinayet iş edýändigini bilen o. Zeki Kirçi diýýärler, ýa-ni başda men aýdanyň ýaly. Haçanla gullara gulluk edýän bolsaňyz, siziň ýüzüňiz köz bolsun diýip aýdýar. Gaty dogry aýdýar. Ine şu hökümetde işleyen yallaklar, hökümetde işleyen arasy adamlar haçanla siz gulu Berdimuhammedow Niýazyň gully eline okşap ýörek bir gully beýrekler ýaly. Sizem şunu gulluk edýän bolsaňyz, onu sizem şol Zeki Defdun Kirçi diýen ýaly şol ýaly bolýar. Gaty sak bolan, wyjdanyňyz, namysyňyzy ýitirmäň. Bu döwür bir döwürdir, bir ömür bir döwür. Bir gerek gelýäňiz bu dünýä. Onuň üçin sözüňizi, janyňyzy we nefsiňizi we namysyňyzy ýitirmäň. İksan, jella, narkoman, bire geplep bilmän, meýlap başlan, beýleksi bolsa, gurrap bilmän, hyrlap başlan. İksan adama biz döwleti ynanyp basyp alýar, indi biz olara gul ýaly hyzmat etmeliler. Olar gul, biz gullanlar. Meselem şu Azerbaýjanyň ýadyňyzda bolsa, olara video ýapdy. Şolar gorkup şolardan, ýa bütün dünýäye ýaýmasyn diýip, şolara gämi uradyp, samolyot urup şolara çekip aldylar. Ondan başga Farad serhetine adama gelende ulurum zapasovka çek bolýar, ulamady. Şu ýa gorkýarlar. Şonuň üçin biz aeroporta barmaly. Biz aeroporta üýüşüp köpölüp şu ýerde ýa ses bermeli. Şu sesleri eşidip mass media, bütün dünýä döwlet, bütün dünýä adam hukugyny gorayan gurumlar eşidip Türkmenistana basışlar köpölüp şondan gorkýarlar şular. Inanyň öz öýlerine gitjek köşkden gidenine ýa köşke gelenine öň ahranany güýçlendiren bolsalar, inni 5 tane vertolyot goýdular. Birden şular çodaýmasynlar diýip, ýa-ni özlerini gorajak bolup, şolar ýaly gorkýarlar şu. Nämden gorkýar? Halkyň pullaryny ogurlaýar. Halkyň adam gymmatlyklaryny ýykdy. Halkyň adatlyklaryny ogurlady. Halkyň seslerini ogurlady. Inni halk gorkudyp üstüne gelmedi ýaly halk gorkudyp saklajak boldy. Halk hem öňkýän inni kän gorkuny. Ýa-da inni bolan bolsun diye. Ine Balkana bak gaýtdy, ýa-ni ýakynna Berdimuhammedow, Serdar. Inanyň Balkandan oglanlar jan etdi. Biz baryp özümiz ýanyna ýakjak. Haýyş edip, zady zowdan alyp ýakmaň oglanlar. Onu ýaly edip özüňizi, öllerinizi ne Allah şükür bolýar, ne siz, ne halkyňyz. Onu ýaly etjek bolanyňyzdan bizim bilen işler, gelin hereketler edip adamlar kömek edip halkyňyza kömek ediň diýip zowdan garaýdym şolar. Şu ýaly yaman köp adamlar maňa jan edip, mene özüme ine uksuz şek, men özüm açjak diýip bir topar adam ýüzüne men hemmäňe haýyş edýän şu elbet bunları geçer, ananam. Ondan gülkünç olur, şuları görünmezde, yankı kıvayan görün yani gülür süsülürler. Bu bir dınıkmanımız. Biz boyunanmalı şu hatta. Vaxtlayınca bolup dur. Biz boyunanmalı, biz hareket edip şunu ayırmalı. Başka açıyor. Hemme uğurlarda halkara uygulamanın önüne hareket etmeli, mass medyada hareket etmeli, yerlerde yankı halkymyz bilen protestler geçip halkymyzy ýygynan nägeligimizi bildirip yerlerde de hareket etmek. Hemme ýerde. Başga ýol ýok. Men köp habarlar alýan Türkmenistandan, mundan köp habarlar bar. Ýöne
Hormatly vatandaşlar, aýtsaň aýdy bermeli. Häzirki soňky eden kararlary ýa aýal gyýlar maşgalatyna degen ulu agyr ýagdaýa salan herketleri ol diňe ýüzüňi ýanky saçyny kaslamak da ol aýal gyýlaryň haklaryny gaty bereldi. Köçä çyk bilen ok, agşam gezi bilen ok, ýa bir erkek bilen geçse muny saklaýarlar. Seni öz adamyň bilen ýa gezýän oglunyň bilen ýa palaşan oglunyň gezeninde sana saklap sen kim diýseler namasyna degden bolýar. Sen näme türmede ýerleşýän? Sen demokratik Türkmenistanda ýerleşýän. Ya näme? Bizim konstitusiýamyzda bizim haklarymyz ýokmu köçelerde gezmäge? Aýal maşgala bilen. Elbetde var. Şoň üçin aýtsaň aýdy bermeli. Meniň esasy şu çykyşda aýtjak bolýan zadym, hormatly vatandaşlar, şu ýaly idiot kararlar indi çykyp başlady. Şu idiot kararlar ikinji tapgyra geçip başlady. Bir idiot, narkoman, gutorun geraýinçi, gurlap bilmän, mäläp başlap, özüni ýanky ýazyjy hökmünde, halk maslahatynyň ýolbaşçy, halk milli kengeşiň ýolbaşçy hökmünde saklap, özüne status alyp, köçelerde maşinlary saklap, avto ulukçylary kösätdi. Beýleki narkoman neşekeş. Kakas bilen ýarşyp, idiot kararlar çykaryp, idiotçulukda kakasyny ozjak bolup ikinji tapgyra geçip başlady. Biz idiot kararlaryň, idiot ýanky psihbanitsaň şertlerini olup geçip bizimni sırkı var ya. Sırkdaki klonlar, bu ikisany klonlar, bular bizden hem klon ýasajak bolýar. Şoň üçin biz şulara kanun esasyna jogap bermeli. Konstitusiýada şular, konstitusiýa boýunça ne kakasy, ne ogly, ne prezident, ne halk milli kengeşiň ýolbaşçy bolup bilen ok. Biz ulary saýlandy. Biz şol hökman gatşat ýagdaýda tutsak etmeli ikisine. Şoň üçin men sizi her wagt agýylara çagyrýan. Her wagt öz watanyň işlerine goşulmagyna çagyrýan. Her wagt öz watanyňyzda bolup geçýän zatlar birinji bilen bilmeli ve bütün dünýä yaratmaly. Şonuň watanyň bilen bolmaly. Watanyna bolup geçen hadisalaryň içinde silen bolmaly. Bolmasa her kim işten gelýär, Türkiýede ýa Rossiýada kino çykyp görýär, video görýär, kirletini, aňyny, pikirini başga tarapa salýar. Watan bolsa çukura girip, düýbün deşip başga çukura girip bolýar. Biz şonu çözmesek başgalar üçin. Şoň üçin birleşmeli. Gizlin Telegram grupları açmaly. Özüň bilen beýleki adamlar bilen gürleşip, özüň ýa adamlar tapyp kiçik gruplara ýatamaly. Türkmenistanyň içinde daşynda. Men size haýyş etdim. Maňa suwutnamalar berek. Biz häzir bir topar bolup bütün dünýä gurumlarynyň öňünde ýa-ki suwutnamalar berip ýatyr, sansa ýatyrjak bolup. Bize saýlawlar boýunça, korrupsiýonlar boýunça, pasportlaryňyz ýok, ine video ýapyp, men pasportym geçdi so, video ýapyp bize iýerin. Telegramdan ýa-da WhatsApp'tan iýerin. Men onu göçürip alýan ýürüte diska we bozýan hemmerim. Bize şu suwutnamalar gerek. Biz gurulýanmyzda ine dip düşünürler. Ine sizden çok kömek gerek. Şuňlukça. Haçanla biz adyýlara başlanmada, haçanla biz gizlin gruplar açanmada, haçanla biz Türkmenistanyň içinde gowy işler başlanmada, biz protestler başlandy. Protestlere turumuzda birden 10 adam, 100 adam derler, yüzlerce adam turulur. Ine şul burada bitmesek bizde netije bolup bilmez. Şoň üçin men size haýyş edýän öz watanyňyzy gyra aýyrmaň, watançy bolun, grardan aktivist bolun. Aktivist diýmek Erbet Paýançly derler. Korrupsiýonер diýmek, Ber Muhammedow diýmek, Gurbanuly diýmek, Arkadaly Serdar diýmek, iň dünýäde paýançlylardyr. Ýagnyňdan çykanmak. Şunuň bilen men öz çykyşymy tutarýan. Size birinji bilen jagatalyk arzu edýär. Tutýan roza aýyny, tutýan rozalaryňyz kabul bolsun. Allah'dan hemme arzularynıza yetin. Hemme arzularyňyza yetin. Allah'dan bize kömek etsin. Nesip bolsa biz hökman bulary ýykarsy. Biz häzir şulary gorkudyp soňky derejäge getirdik.
şuro ya yıkılya, ya şuro kaçıp gitmeli. Şoň üçin biz güýçlenmeli. Sağ bolun, inneki gepleşik.